Salam mehriban doganlar, giýçäşe ýedi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Mehriban doganlar, ýene bir gezek ötünç soraýan 23:30 bolmaly Türkiýe wagty bilen Istanbul wagty bilen bolan 22:30 diýip ýazylypdyr. Şoň üçin ötünç soraýan. Mehriban doganlar adatdan bolşýaly 23:30 gaty bir juda bir gyssaly zat bolaýmasa ýa-da köp haýyş isleg geläýmese saat 11'e bolýan wagty az bolýar. Mehriban doganlar, bugünkü temamyz bilşiňiz ýaly biziň Türkmenistanyň birinji diktatory Saparmat Niýazowyň ölüm ýyl dönümi bilen baglanşykly, ölen güni bilen baglanşykly şuňky efirimiz. Niýazow gowdy, Niýazow gowdy diýenler bar. Näme üçin Niýazow gowdy diýe? Niýazow kim üçin gowdy? We ne kimler üçin, näme üçin gowdy? Kimler üçin we haýsy sebäplerden gowdy? Kim prezident bolmaly? Iň esasy soraw. Inni şu Niýazow bilen baglanşykly tema açylýar bolan derrew iň soňunda hemmekşiň barýan nokady şol. Kim prezident bolmaly? Häzirki döwürde ýa geljekde kim prezident bolmaly? Prezident bolmalylyk görkezýän adamlaram ina şu Niýazowyň propagandonlary ýa-da şu Niýazowyň rejimi bilen çüýren şol rejiminiň Türkmenistandaky diktatura rejiminiň berkemegine, midemeğine şo taýdaky haramçylyklaryň, wejeraçylyklaryň hasam rowaç almagyna ulakan goşanlar derrew mutalakyny görkezilýär. Prezident bolmaly. Bu arada da gurrun eder. Ondan gaty tähin bir zat bar. O Gurbanoğlu gowdäl, ýagny Niýazow gowy, Gurbanoğlu gowdäl. Niýazowyň getiren adamy, Niýazowyň öz adamy, sagely, olar ýaly gow bolsa, sagely nädip gowdäl bolýar. Absurd, heňe gelmeýän logika sygmaýan zatlar köp bolýar. Niýazow gowy, Berdimuhamedow gowdäl, ýöne, serdar, hemmesinden gow bolar diýilen manipulasiýa, propaganda bar. Muňa siz nähili garaýaňyz? Umumyň şuň geliň şu Niýazow gowdy diýenler, Niýazowyň döwrüne kimler baýady? Şoň bilen baglanşykly pikir alşalyň. Ýöne häzir Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň YouTube kanalyna Başanya diýip ýaman gowy video rolikler bar. Şol video roliklerden birine tomaşa edelim. Ondan soň alyp barjalarymyz bilen salamlaşyp ýuwaş-ýuwaş temaga geçelim. Aslında ýödara pikir alşyk bolsa, iş güni bolan soň kynragam bolan ýöne şonda da biz elimizden geldiğinden gazaklı bir gepleşik, peýdaly, ilgün bähbitli bir gepleşik size taýarlamak üçin elimizden gelenini eder. 3 tane gysgaçyk videomuz bar. Bu humor videosy. Türkmen maşy näde böldi? Şoň bilen baglanşykly bir humor video bar. Şu videonyň häzir siziň dikkatyňizi ýetirjek. Gowjyň söýüp ondan soň tema dowam edýär. Gelin birlikde tomaşa edelim. Tomaşa edin, lezzet alın, gülün, keyiften çıkın. Kota.
Кто это? Ну так ведь это Бог это. Привет, коллега. А хочешь книжку нам почитать? Сам написал. Да. Алле, у меня опять совершено покушение. Арестуйте его немедленно. Он изменник Родины. This are the weekend race, so sing along. Take off your working clothes, got a weekend come. Now is the time we're going to have fun. And we're gonna stand to the rising sun. Yeah. We work out on Monday and Tuesday and Wednesday. Work out on Thursday. 2004 ýylda taýýarlanan video roly ören täsin awyna gyzyklanmasaň dörjülemesen bu zatlary görüp zat edip bolany. Şoň üçin mehribanlyk onlar Türkmenistanyň kronikasy neşrine şolaň arhivine özlerine hemmesine ullakan taňraýakan nädäs bir-birinden gowy videolar bar. Ýöne hemmesini ýükläp ýetişmedim. Awa özüňiz Türkmenistanyň kronikasynyň YouTube kanalyna girseňiz şo taýda ýa-da başaňa dik gözleseňiz şo taýda gowy bir neme bar. Bir näçe şular ýalyky gatty täsin video bar. Mehriban doganlar, onni bugünkü temamyz biziň kim prezident bolmaly? Bu soru Türkmenistanyň arasynda ýurdun içinde ýa-da daşynda öýgiderli ýagdaýda iň köp sorulýan, iň köp üstünde kelle döwülýän, jedelleşilýän, söwüşilýän, gaty görüşilýän, öýköleşilýän käýarmam söýgä sebäp bolýar. Ebaby bir-birini ýigrenýän, uruşýan, söwüşýän adamlar soňandan birden sulhallyşýa-da söýgüli bolýar. Şoň üçin şu soru şol käbir adamlaryň bir-biri bilen söýgüli oýnaşy bolmagynda da peýda berýär diýip eşitdik. Şoň üçin Niýazow gowdy diýenler bar. Niýazow kim üçin gowdy? Kimler üçin gowdy? Näme sebäplerden Niýazow gowdy? Berdimuhammedow gowdy. Berdimuhammedow Niýazowyň sag eli, Niýazow bilen bütün jenaýatlary bile eden adam. Hatda Niýazowy öldürmek boýunça dilluguşyga özüniň baş rolla gatnaşanlygy aýdylýan, amma gaty Niýazow meňdeşi bolan soň beýnika ogludy barada görürüm. Garas näme diýär? Ilazyny ýygyp bolmaz, çele agyn bolup bolmaz diýär. Gyýwata gurrunga gelende biziňkiler tugulamy ökdi. Üns berýänem köp, oňhrydaram köp. Şoň üçin ýöne bu Gurbanlyň özi erbetde ogly gowy. Diňe bir nitolko gowy. Kakasyndan hem Niýazowdan hem gowy, hemmelerden hem gowy bolar. Gurbanlyň däl näme üçin ogly serdar hemmesinden gowy bolar diýilýär. Hakykatdan hem şeýlemi agitasiýamy, manipulýasiýamy ýa bir absurdizmiň şygaramy näme? Şu arada şu pikir alşart mehriban doganlar. Häzir kommentariýalara seredeliň. Soň netip bolsa ýuwaş dowam eder. Aralarda da ýankyýaly gülkünç videojuklara, video roliklara sereder. Satirik humor video roliklarına. Hawa Garazowlan Türkmen. Assalamu alaykum gaderdan illeşler. Döwlet sagamanmysyňyz hemme? Gelen gideni küýsedir diýileni aşynajan. Hakykat ýüzünde häzirki nadan rejime hemme zadyň düýbüni tutup beren. Diňe bir düýbüni tutmak däl, hemme zadyň taýýarlap, ulukdurup bir göýre açarny berýär. Galan diktatura sistemi awtomatda işleýär. Diktatura sistemasyny, ulgamyny, rejimini awtomatikalaşdyrylan, awtomatlaşdyran Niýazow we Niýazowyň töweregiň näkiler.
hakikat ýönüne häzirki nadan rejimi hemmedatyň düýün tutup beren ýa dälmi diýe, türme başy diýe. Gaty dogry. Gaty köp adamy türme batdy. Türkmenistanda türme öz bolşur biznese öwrüldi. Şol türmeň içinde umuman türme bilen baglanşykly türmeleri bir gazanç para gorluğun korrupsiýa çeşmesine öwren, korrupsiýa söwda merkezine öwren Niýazowyň rejimi we Niýazowyň ýanynaky nökerleridi. Garajoglan türkmen haramzada türkmeniň boynuny bükdi. Niýazow gaty dogry. Sebäbi özü türkmen bolmansoň türkmene garşy köýen ary bady. Türkmenden arynaldy. Näme üçin bu saýlanýanlar alaýtada türkmen bolmaýanlar, türkmeni düşman, türkmen halkyndan köýen ary baýaly, türkmen halkyna gaty erwet zulüm edýänler ýörüýdi, saýlanýar. Näme üçin bu syýasat haçan türkmen syýasatynyň, türkmen jemgyýetiniň içine aralaşdy? Näde aralaşdy? Nähili başlady? Soň nähili güýçlendi? Nähili ýagragly ýagdaýa geldi? Şunu şuň taryhy subutnamalar bilen dikkatiňize ýetirers. Bu oýnatgy nadanlaram dowam edýärler diýe. Elbetde Niýazowyň döwrüne ekilen tohumlar bardy. O tohumlar garpy ekip kädi alyp bolano, kädi ekip garpy alyp bolano, edil şolar ýalyky. Buğday ekkenip ýandan tohum bilen ýanlak sepip aýştaýdan buğday çykar diýsen, buğday çykanok ýanlak çykýar. Ya süýselek ekip süýseliň dänesini buğday hasap edip süýselek ekip ýyndan buğday çykýar diýsen, ýene süýselek çykýar. Tewatyň kanunyna Allah Taala'nın düzgün nizamına karşı gelenin bilen hiç zat edip bolano. Diňe özüň maskara edeniň alýa. Türkmeni dünýä tanatdylar diýe. Nähil tanatdylar, göjera edip tanatdylar. Türkmeni şaýratyp ýören edip tanatdylar. Türkmeniň daşary ýurtlarda adam we ten söwdasyny hökümetiň Aşgabatdaky rejimiň eli bilen ýörüýte girdejili biznesi öwrenlerim Sapar Murat Niýazow we şoň nökerleri şol döwürde boluşy. Gylykly tema diýe, hem gylykly hem gyzykly. Sajol Garajoglan mikrofonyň onna ýene bir biz nime video roligy tomaşa edelim. Ondan soň söhbetimize dowam ederiz. Men bu video rolikleri aram size görkezjek. Näme üçin sebäbini ýazyp bilen baglanşykly köp zat aýdyp bolýar, köp zat edip bolýar, ýöne şu bir näçe sekundluk, bir yarımlık video rolikler, humor video rolikleri gaty köp many berýär. Şoňa da düşünje ýok, ýeterlik aň düşünjede biziň auditoriýamyz bar we bize goşuljaklar bar, tomaşaçylar bar diýip biz şeýle formatda şuňky gepleşigi taýýarlaýar. Gelin onu tomaşa edelim. Häzir şu nimeni aýraýyn. Komentariýany ekranyň ýüzündäkileri nemetmedýäli. Başlady onda mikrofony onlar. Men şu gaýtgaçyny goýaýyn. А у меня для вас очередной сюрприз. Наконец-то я разработал идеальную конституцию. Вот она.
ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਨਾ ਦੇ ਦਿਲ ਪਰਦੇਸੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਨਾਲ ਰੰਜੇਠੇ ਜੋਗੀ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜੋਗਣ ਹੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਲਿਆ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੇ ਖੁਦ ਹੱਸ ਕੇ ਮੂੰਹ ਸੀ ਲਾਂਗੀ ਜੇ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਜਾ ਤੇਰੇ ਦੇ ਮੈਂ ਗੱਟ ਕਰਕੇ ਪੀ ਲਾਂਗੀ ਨਾ ਦੇ ਦਿਲ ਪਰ Yine 2003 yılda yasalan videorolik görýäňem nähili gowzatlar şol döwürlerde edilipdir. O atlar YouTube bizim Türkmen vatandaşlarymyň arasynda etil häzirki ýaly ürje edilip ulanylykdy. Şoň üçin birazjyk arhivde tozanmak garly. Biz şu arhivde tozanmak ýatan materiallary, öňkü edilen işleri siziň dikkatiňize ýoş ýetirip başlaýar. Bularym şolardan biri Türkmenistan'ın kronikasynyň şu videorolikler ýasaýan hünärmenlerine çäksiz minnetdarlyk. Inni mehriban doganlar tema geçýäs. Ýanky videorolikde da görüşüňiz ýaly men niýe bir zat oýlap tapdym diýe konstitusiýa oýlap tapdym diýe. Konstitusiýada da diňe men gowy, diňe men hakly, diňe meni öwmeli şey diýip tutýar. Inni Niýazow gowdy diýenlere. Niýazow gowdy diýenler kimler? Niýazow gowdy diýenler Niýazowyň öz töreden ruhnama, halk içindäki ady bilen pohnama, nesli we parakor korrupsioner toparlar. Olon propagandasy bu nostalgiya olar üçin edil şol Niýazow döwründäki ýaly sebäbi Niýazow ýetim bolan soň bu Berdimuhammedowlar ýaly haram tohumy, çürük tohum bolmadan soň bular ýaly ýuwdurga ilen çalany, doganlaryna şey ýokdy. Şoň üçin bu korrupsionerler, ogrular, jümrüler, kezzaplar, jellatlar hemmesi hedel edip elinden geldiğinden Türkmen döwletini ve halkyny taýlap, namysyny baskylap, öldürüp, izdivat edip, üstünden ölüp, şolar ýaly edip döwran sürdüler. Türkmen maşyň döwründe, Niýazowyň döwründe. Şoň üçin olar näme diýe? Niýazow gowdy diýe. Inni gelýäs. Serdar diýe hemmenden gowy bolar diýe. Inni bu Niýazow bilen aýdýan zatlary ýetmeýän ýaly buram üstüne şolar ýaly pohlu bir agitasiýaçy goşanmalylar da bulan agitasiýadan özleri ýaly. Inni tariha ters alalyň mehriban doganlar. Tariha ters alýar. Biziň ýaşurlygymyz gürrüň bererdi. Şolar ýaly owalardan çykyp başga bir owa gidip barýanmagyň ilatly ýaşaýyş punktlardan, owalardan, ýaşaýyş ýerlerden uzak, çet ýerlerde bu bir külbelerde, çatmalarda ýaşaýan adamlar bardy. Öňkü döwürde. Ondan menem gen alyp soraýadym, kiçikem, ýaşkam, çagakam, soňam ululamdan soňam şol durmuş, şol adamlar, şol
cemgiýetden, owadan, ýaşaýyş ýerlerinden uzaklaşdyrylyp öz başyna ýaşamaly edilen, muny halk edýär, muny döwlet eden okby, döwletiň, hökümetiň syýasaty däl. Halk aňyrdan gelýän, ata-babalarymyzdan gelýän biziň ýaşaýyş kadamyz, ýagny iyiliň içine halkyň arasyna haramlar, çöpdüýler, orromçylar, tenine satýanlar, adam satýanlar sokulana okeny. Öňkü döwürlerde. Olar gaty çet ýerde, gyşyk çatmada, külbede ýa ýene şolar ýalyky bir nemede şeýdip ýaşaýar eken. Ben özümem şol döwürüň iň soňky fursatlaryna şaýat boldum, öz bilen, gözüm bilen gördüm. Şoň üçin öz gözüm bilen türkmeniň taryhyna gören zatlamy bir şaýat höküminde size şunu getirmek istedim. Şonda men ýaşullardan atam Pahir Nepetahun ilýädi, Muhammed Nepetahun. Şondan sonra ýadym atam ahun adam iyiliğine hyzmat edip beren adam. Onun ata bular ýalyky näme üçin beýle diýerler, bu adamlar beýle. Olar ni biz kommunizm döwründe ýaşamyzsoň ilki bilen kelle şeýle pikir gelýär, bular Sowet hökümetine garşy çykanlarmy? Bular şol kulaklan, baýlan, zatlan çağalar, şoluň dowamy. Näme bular rejime karşymy? Sebäbi sen mektepde hemme ýerde şol Sowet propagandasyny görüp eşden soň şeýle pikir edýän. Birinji sen kelläňe gelýän zat şol Sowet hökümetine propagandasyna garşymy bu adamlar näme üçin ilatyň içinde dälle çet ýerde gyrada öz başlaryna ýaşaýarlar. Jemgyýetde sokulanok bular, halkyň iyiliği içinde sokulanok. Toýma ýereke gelende de adamlaryň arasyna goşulanok, saçaň başyna oturanok, ol çetrekde durýar, hani owaň ykmanda itler zatlar bolýar, hani nahar işip duranlar da uzagyrakdan gelip şular ýalyky gözü bilen, dady bilen, hereketi bilen janagörler düşünürýär. Bular hem şolar ýalyky nemeden soň adamlaryň ne taýýar? Borokora, ýarmykora, bordöwüm çörek şeýdip günni görýär eken. Öňkü döwürde adam satýanlar, orromçylar, haramhorlar, kezzaplar, yalançylar, çöpdüýler, ata-babasy türkmen halkyna, türkmen döwletine dönüklük edenler. Gökde burşunna, Daşoğuzdaky gyrgynçylykda, Göktepe gyrgynçylygynda, Mardaky urşlarda, Maryň atylyp alynanda, soň türkmen tägran elden gidirilmeginde, ata-babalarymyzyň, Oğuzhan atamyzyň aw känip, aw känip, awlyk edinen häzirki Owganstanyň demir gadynda türkmeniň iň köp ilatly dünýäde ýaşaýan sebiti bar. Şo taýdaky türkmençilik düzgünine görä bu adamlar şolar ýalyky asly haram bolanlar sokulana oken iyiliğin içine. Inni soň bu düzgün ütgöýär. Nähili ütgöýär? Sowet propagandasynyň täsirine gynansak da bu düzgün ütgöýär. Bu düzgün ütgän soň çöpdüýler Sowet hökümetiniň halky dolu bozup yetişmän döwründe ýaşaýyş ýerlerinden uzakda, keppelerde, külbelerde adam sanyna jemgyýete goşulman ýaşaýardy. Şunu başga ýerlerdäki ýaşurlardan gelen suwutnamalar, tasdiknamalar esasında dikkatinize getirýär. Şu taryhy faktlary. Sowet hökümetine şugulçylyk, ýaranjanlyk edip, adam satyp, özüni tanadyp başlan soň olar owa ýerlerine kiçik ýerim wezipelere bellenip başladylar. Ýaşullaryň taryhy şahyat bolandan berýän maglumaty. Şonu çöpdüýler, asly haramhorlar,
halkyň milli däp desturlaryna, dini ıtykadyna gadagançylyk girdiler. Milli we dini bayramçylyklardaky aýdylýan folklor, hemme aýdymlar, destanlar, edebi eserler, hemme zatlar gadagan edildi. Aýdylan janrlardaky nahar atarlan gadanlar, bayramçylyklardaky nahar atarlan gadanlary baryp, bular agdaryp türkmeniň mukaddesini basgyladylar. Bolmasa Sovet hökümeti o zatlar nerden bilsin? Bular Sovet hökümetine yaranmak üçin, wezipesini begertmek üçin Ors basywaljylaryny, Ors häkimetini hasap güýçlendirmek üçin şular ýalyky haýynlyk, hyýanat, dönüklik oýlap tapýarlar. Häzirkileň atababalar. Şol çöpdüýüleň arasyndan biri bolan Saparmurat Niýazow Sovet rejiminiň yetimhanasyna, Sovet rejiminiň yetiştiren yetimegi halka watana düşman mankurdy. 21 dekabrda öz ölen gününe ýa-da öldürilen gününe ýöne 1980-nji ýylyň 21 dekabryna Türkmenistanyň Sovet Sosialistik Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň baş sekretarlygy wezipesine saýlanýar. Şeýlelikde Türkmenistanyň taryhyna orromsulaň çöpdüğü bilen iň ýokary wezipelerdäki höküm uğranlygy başlaýar. Ýagny Türkmenistanyňky diktatura şeýle emele gelýär. Niýazow özü ýaly orromsulary, çöpdüýleri, asly haramhorlary, zalimleri, ogrulary, kezaplary diktaturanyň höküm uğranlygy üçin mühim ýokary wezipelere belledi we olaryň ýurdu talap, watandaşlary edip, ogolky döwürde adam sanyna sokulmadyk, jemgyýete kabul edilmedik arkalarynyň aryny Türkmenistanyň halkyndan almagyna şeýle pursat döretdi Niýazow bilgeçleýin. Şoň üçin Türkmenistanyň konstitusiýasy adaty konstitusiýa däl, korrupsiýa konstitusiýasyna öwrildi. Türkmenistanyň häkimetiniň, hökümetiniň esasy ýörelgesi korrupsiýa, parahorluk boldy. Pis-pisi tapar supesi diýilen ýaly haramhorlar, asly haramlar birek-birini gollap Türkmenistanyň diktatura hökümetini gurdular, kämilleşdirdiler we häzirem dowam etdirip durlar we mundan soňam eger Berdimuhammedowlar bilen dowam etmejek bolsa öz haramhor şaýkalarynyň öňbaşçylygyna, oňa-muňa syýasy küntüçiligine dowam etsin isleýärler. Sebäbi diktatorlyk, jenayatlar, bikanunylyk diňe haramhorlygyň bähbidine, halkyň bähbidine bolanok. Inni Niýazow gogudy diýenler. Karajoglunyň bir tesiri bar, şuny dikkatyňize ýetirin. Niýazow gogudy diýenler onuň döwrüne halky talap Arkadiy gelende kislorody goflanlar. Bular gowy garaýş. Bular gowy garaýş, gaty gowy garaýş. Dogry. Niýazow gowy bolan bolsa, bolýar. Niýazow gowdy diýeniz. Onda men soraýan Niýazow gowdy diýenlerden. Niýazow gowy bolan bolsa, näme üçin
Niýazow döwründe diktatura elgenç diktatura döredi, elgenç ýagdaýa geldi. Näme üçin? Gaty köp nähek göz ýaşy döküldi, nähek kan döküldi. Adamlar, gaty köp adam türmelerde öldürüldü, vuruldy, ýenjildi, ýok edildi. Näme üçin? Ala öyle Türkmen halkynyň sussuny basmak istediler. Näme üçin? Türkmenistan döwleti, Türkmenistanyň halky basyp elindedimi? Ya haýsam bolsa bir basyp aljylaryň koloniýasydymy? Näme üçin Niýazow döwründe Türkmen halkyna garşy hemme uğurda genosit edildi, gyrgynçylyk edildi. Näme üçin? Hekimler, doktorlar işten kogullar. Bilim sistemasy duruşu bilen ruhnama, pohnama diýilen nemesine geçildi. O 4 sany hakyny tutma, ýazyja, o ýazyjam diýe, jurnalistam diýe, ýene bir zat şahyram diýe, näme diýe 4 sany adam şoň pohnamasyny taýýarlady. 4 sany taşşakçy. Şolar taýýarladylar. Şo ruhnamany şolar taýýarlap berdiler şoň. Niýazow bolmasa Niýazowyň özü olar ýazatlara düşünjek adam däl. Ol duruşu bilen Sowet propagandasy bilen ýetişen adam. Ol türkmençiligi oňa o zatlara düşünjek adam däl. Oňa düşünjek adam olar ýaly. Näme üçin? Öz ýazdyran, zakat edip ýaýradan kitabyny, ruhnamany Türkmeniň musulmanyna mukaddes Gurgan kitaby bilen deň derejäge getirdi. Hatda şoň öňüne geçirdi. Näme üçin? Eger hakykatdan da Niýazow gowy bolsa. Ya, şoň üçin Niýazow gowdy diýenler. Şol eden üçin onça adamy öldürdi. Nähek göz ýaşy, nähek dökülen ganlar Türkmenistanyna türmeleň içinde ýörüte türme biznesi döredildi. Biznes söwda merkezi döredildi. Öz içinde tarifler türmeleň içinde. Näme etjek bolsaň bermeli pullaň, paralaň bar. Türmedäki howsaryň tanşyň bilşiň bilen görüşjek bolsaň pul bermeli, para bermeli. İmit geçirjek bolsaň para bermeli. Näme etjek bolsaň para bermeli. Ýa şo taýda para aýlanyp dur. Bank ýaly. Korrupsiýaň banky. Korrupsiýaň pul çeşmesi. Türmeler. Oğlan badymy? Bady ýöne edil bu derece wejara däldi. Oğlan bady, men oğul kulaň ýüzüni ýuwaýdym. Awa. Bu Niýazowy gollan, Niýazowyň diktatorlygyny esaslandyran Türkmenistanyň diktatura rejimini berkiden, muňa hyzmat eden, muny güýçlendiren, mundan öz haram bäklikler üçin peýdalanan, haýyrlanan adamlaryň ata-babalary Stalin öwründe, Staliniň öňkü döwürlerde Türkmeniň men diýen gerçek goç ýigitleriniň atyga çekilmegine gatnaşan adamlar. Şolary güllüleden, güllülen, şolary her hili gynamalara tedawar eden öldürü cellat ýa-da cellatlaryň başynda duran adam. Göktepe galasynda Türkmeniň elhenç gyrgynçylyga duçar bolmagyna sebäp bolan adamlaryň nesilleri. Daşowuzdaky Göktepe tenem aýylgan gyrgynçylyk bolan Daşowuzda orslar gyrýar türkmenler. Gater edip gyrýar. Şol gyrgynçylyklarda türkmenler gowşak yerlerini, türkmenleri ýeňjek bolsaň näme etmeli? Türkmenler strategik taýdan
düşman üçin bähbit getirjek yerlerini, türkmenliň sırlaryny, harby sırlaryny satanlar we şolaň nesilleri, şolaň dowamy Türkmenistan'daki diktatorluğu gollan, döredenler, kamilleştirenler, gollayanlar ve mundan soňam Türkmenistan'da şeýle elhenç diktatorluğun dowam etmegini isleýänler. Şoň üçin Türkmen halkyna, Türkmen döwletine düşman bolanyň aňyrsyny seljerip görüň, aňyrsyny barlap görüň. Şeýle adamlaň dönüklüň, hyýanat edenler nesilleri şolaň galynlylary bolup çykýaşy. Mehriban bolmaly. Şoň üçin hiç wagt tebigatyň kanuny ýalňyş ala. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Niýaz gowdy. Inni Serdar hemmesindenem gowy bolar, ona görersiňiz diýenler bar. Olar üçin Gurbanuly, Haramda Berdimuhammedow hemme da günäkär ýaly. Dogry, belli bir derejede inha suratlarda da görýäňiz. Niýazyň sag eli bolan soň diktatorlukda, diktatorluğun möwjemegine, diktatorluğun kökünün berkemegine, diktatorluğun awtomatik ýagdaýa geçmegine gaty uly roly hyzmaty bolan Gurbanuly özü şol prezidentiň ornmasary bolup şol işlerde işlen, ýokary işlerde işlen. Şoň üçin Niýazow ne derejede jenaýatkär bolsa, Türkmen halkyna we döwletine garşy näçe köp jenaýat eden bolsa, edil şolar ýalyky, şondan köp bolmasa az-da köp Niýazowyň eden jenaýatlaryna şärik Gurbanuly Berdimuhammedow Haramda. Inni Niýazow gowy diýäňiz, Berdimuhammedow Kakaşka gowdan erbet, ýöne Serdar hemmesinden gowy bolar. Ýagny Niýazowdan gowy bolar. Öz kakasy Serdar Haramdan döle how. Alma bişenne düýbüne gaçýara. Başga ýere giden o ata bolanyp. Ata kesip ogla hala. Bu topor Serdaryň eden jenaýatlary, adam öldürüşikleri, adam gynanýşy, ykdysady, humanitar bu topor jenaýatlary, bikanunçylyklary gurrunlar. Öňe köpeğiňiz gipnolsa, köpeğiňiz ertekilen, geplen, gıýbatlan, götürençiliklerin täsirine, şoň üçin intek oýanmadyňyz. Intek o zatlar size gyzyklar. Gyzykly wagty gelende onda bilenmok nirde bolarsyňyz. Şol şagal sürüsüniň içinde bolarsyňyz, nirde bolarsyňyz bilenmok. Ýöne şolar ýalyky bir absurd propaganda we özleri ýaly. Aslında Niýazow gowy, awa Gurbanuly Kakaşka, Serdar ýöne hemmesinden gowy bolar diýilen şu absurd, samsyk, gülkünç manipulasiýany, propagandany alyp barýan Gurbanulyň özü bolaýmagy mümkin. Serdar hiç kim, ýagny Serdaryň hiç ýyly syýasy roly ýok. Diktaturan teatryna özüne verilen rollary oynamakdan başka Serdar hiç zat eden ok. Edibem bilen ok, edibem bilmez. Serdar süplük çüýüp gutoran. Türkmenistanda sapar edýän syýasy ýolbaşçylaryň baş tutandan aýallary kim tarapyndan kabul edilýär, olara kim seredýär? Serdaryň ejesi Gurbanulyň aýaly seredýär. Näme üçin? Ya bular ýaly syýasy mesajlar, syýasy göçümler.
sizi gyzyklandyrmak. Sizi gyzyklandyrmaýan bolsa sizi nähili zatlar gyzyklandyrýar? Gıýbatlar, tökmetler, boş gurrunlarmy? Näme gyzyklandyrýar sizi? Hawa mehriman doganlar. Niýazowyň eden elhenç we elhenç cinayetlerinin etmişlerinin biri Türkmenistan'daki ruhuy keselli adamları mühüm vazifelere sayladı, bilgeçeğin näme üçin? Niýazow Türkmen halkyna düşman, yetim bolup ösüp ulalan soň onda da Sovet agitasiýasy bilen, basabalçylaryň agitasiýasy bilen yetişen soň hemişe Türkmen halkyna garşydy. Türkmen halkyny düşman hesap edýärdi. Oň üstüne de yetim bolan soň, yekirilen soň, yetimhanalarda da zorlanan soň içinde ahmar galdy, içinde kituw galdy. Men elime pursat geçse Bolşevikler Stalinizmin döredýän mümkinçiliklerinden, ýagny Sovet häkimetini güýçlendirmek üçin şolara elhençliklerde gowy hyzmat etjek jinayatkarlary, jillatlary, şugulçylary, yallaklary, taşşakçylary, syýasy küntüleri gollap şolara wezipe berilýär. Şeýdip halkyň ýurdun işi görülýär. Niýazow ruhuy keselli adamlary möhüm wezipelere saýlady, bilgeçleýin Türkmen halkyndan aralmak üçin, Türkmen halkyny dargatmak üçin. Ruhuy keseli bolan adamlar, wezipe eýelen adamlar edil faşistik konslagerlerdäki ýaly Türkmenistan açyk türmäge urdular Türkmenistany. Türkmenistanyň açyk türmesi zynnany bolan faşistik konslagerlerde halky edip, gynap, zorla, öldürüp, urup, ýenjip, izdivasy edip, olaň öýüni ýykyp, mal emlägini talap, elinden alıp, diktaturanyň güýjüne güýç goşdylar. Inni näme üçin gorkoklar batyr, yalançylar, talançylar, kezzaplar, jellatlar, syýasy küntüler, şugulçylar halkyň gahrmany ýaly edilip görkezjek bolýar. Näme üçin olaryň absurd manipulýasiýalary, gülkünç, bolgusuz yalan propagandalary şu adeçenni başa varman gelýär. Näme üçin? Ata-babalarymyň ýagşy dowa dilegleri bir waryň gorlawyny öz penatynda gorap dur. Halkymyzy we döwletimizi. Şoň üçin olaryň başga finansygy şansy galmady. Dine maskaraçylykdan başga. Olar maskaraçylykdan başga hiç sady edip bilmeýärler. Şoň üçin mundan soň dine siz olaň maskaraçylyklaryna, biri-biriniň götüne açyşlyklaryna tomaşa edersiňiz. Başga hiç sady tomaşa edip bilmeýärler. Başga hiç sady olar ukuply däl. Allah tarapyn ýadyňyzdan çykarma. Türkmenistanyň halky gorkok hem ürkek edildi. Niýazow döwründe diýip şular ýaly ýazyp ýerenler bar, pikir alşanlar bar. Men şahsy pikirim, Türkmenistanyň halky gorkogam däl, ürkegem däl, diňe ähtiýaçly. Muň sebäbi daşary urtlardaky propagandanyň çağırşylaryna hiç ili Türkmen halk köpçüligi hakyky halk. Orramsalarda hakyky halk goşulmady. Hiç kim protesta çykmady, hiç kim iPhone üçin, plança pul üçin
özüni, halkynyň bähgidini, ýurdunyň bähgidini, ýagty geljege bolan umydyny çalışmady, owurlatmady şu kezzaplara, maşenniklere. Näme üçin? Sebäbi türkmen halky gorkak däl, ürkek däl. Türkmen halky ätiýaşly. Sebäbi diňe üç diktaturanyň döwrüne däl, ondan ogalam. Häkimetde möhüm wezipelere ähli umuma adamzat gymmatlyklaryna duşman çöpdüýüler, orrumsalar gelen soň halk kör hasatyny bir gezek allara edip ätiýaşly hereket etmeli diýen pendi, nesihaty gulagyna guýdy. Ata-babalarynyň pendinden daşlaşmady, uzaklaşmady. Ata-babalarymyzyň adamyň 7 arkasyny bilmegine we il içinde onun 7 arkasynyň aslynyň bilinmegine ähmiýet bermegi ýöne ýere däl mehruwanda bolmaly. Ýöne ýere däl. Şoň üçin durmuşdaky iň uly gazanç, baýlyk adam tanamak. Ekrandan öňüne çykyp, wejera bolup, näme kimdigini reklam edip beren adamlar uly iş bitirýärler. İlgün mähbetli işlere gaty uly goşan toşýarlar nädip? Öz samsyklykları bilen, öz wejeralyklary bilen, özlerini ağırlayışları bilen, öz yalanını özlerinin yüze çıkarışı bilen, özünün yalançılığını özlerinin subut edişleri bilen ilgün bähbetli iş alıp barýan hakiki watanseverler, halkyň aladasyny edýän adamlar, olaň hojoýunlarynyň mundan soňky etjek iň azyndan 10 adamini, geljekde etjek 10 adamini, 100 adamini, 150 adamini öňünden bilýärler. Şuloň edýän wejeralyklary, samsyklykları, absurd çykyşlary, gürrüňleri, yalanlary, reyting üçin götün açyşlary hemmesi şuloň aslında ilgün bähbetli iş alyp barýan adamlara yaman gowy tutaryk bolýar. Şolara gaty öňünden duýduruş berýär. Edil pajarny ýangyn söndürýänden öňünden hani nemeler bolýar, öýlerde signalizasiýa edil şolara. Signalizasiýa görüňini wezipeni ýerine ýetirýär. Şuloň etjek bolýan, başary bilmeýän zatlaryna seredip, her sözleriniň arasyndaky sözlemleriniň, setirleriniň arasyndaky namýoklary, mesajlara seredip, hojoýunlary bilen bulan arasyndaky tapawudy, gatnaşygy, maksady, hemme zady edil kartada eliň aýaň içinde görüşüň ýaly görüp, düşünüp, öňünden ätiýaşly hereket edip bolýar. Şoň üçin pellihana görünni, biz pellihana golaýlaşyp barýar diýmegimiziň sebäbi bulan gaty köp uly goşandy bolýar. Şoň üçin dowam etsinler. Mehriban olanlar, şuň gününe taryhy hakykatlar hem subutnamalar, taryhy hakykatlar hem subutnamalar göze dürtülüp durka. Ýene haramhorlaň häkimet nowatyny çüýrük tokum Berdimuhammedowlardan öz üstüne aljak bolup edýän yalan propagandalaryna gyzyksaňyz, olary gollasaňyz, özüňizi hipnoz etdirseňiz, güýmezseňiz, ünsüňizi sowsaňyz, ýagny nämäni hak etseňiz, näme münasip bolsaňyz, şonu alarsyňyz. Türkmenistanyň halkyň häkimetindäki Halk Respublikasy, Türkmen Hereket, Türkmen Halk Frontunyň ýa-da başgaça ady bilen Birleşen Demokratik Oppozisiýa güýçleriniň
döretçük halkın häkimetindäki Halk Respublikasy öz işine başlanna haramhorluň we olaryň oýnatky propagandalarynyň arasynda mankurt türüsine goşulup olaryň arasynda jemgyýete goşulman ata-babalarymyzyň edişýäli. Adam sanyna alynman, ýaşamaly bolaýman. Häzir bolun, äge bolun. Sebäbi halk ýene şol owalky ata-babalarymyzyň adalatly, päk, ar-namusly ýaşaýyş düzgünlerine dolanyp geler we şonu ýöreder. Üstten soň puç serdaryň diktatorlyk synansy bilen puç bolýar. Türkmenistanyny höküm sürýän üç diktatorlyk. Mundan soň Türkmenistanyna tebigatyň kanunlaryna gara, Allah Taalaň adalatyna göre, ilahi adalata göre diktatorlyk gaýtalanmaz. Bu näme diýmek? Çürük tohum Berdimuhammedowlar häkimetden gidäýenne olara alternativ hökümünni biz öz diktatorlygymyzy, öz haramhorluklarymyzy häkimeti ele geçirip ulanars diýip arzu edýännem arzulary puç diýmek. Şoň manty şundan bar. Şoň üçin mundan soň siz bilen biri-birini haçan nirde nädip satanny aýdýanyna şaýat bolarsyň. Kimin nirde nähil edip satanna, kimin nirde nädip oýnanyna, kimin kime nähili wada berenine oýnatgylyk üçin. Indi mundan soň 2023-nji ýyl oýnatgylaryň biri-birini maskaralayan döwri. Näme diýdik? 2022-nji ýyl, geçen ýyl tärihle geçenizde arasaçylyk gelip bolar diýdik. Arasalan. 15-nji noýabrda Türkmen Hereket Halk Frontunyň ýylgyn bäkitli işleýän öňündäki ulukanlar gökdöşlük päsgelçilik aýryldy. Depeden aşyldy, gün ýoly düşüldi. Pellihana göründi. Şoň üçin indi bular bir-birini maskar etmekden, bir-birinin götünü açmaktan başga bulan eline hiç tat ýok. Başarjak adam ýok. Bular Allah Taalaň kada kanunlaryndan mahrum. Allah Taalaň gollugyndan mahrum. Tewatyň kada kanunyna ters dogulşy bilen, ata-babalary bilen, tohum tiýji bilen, ömürden soňky häzirki ýaşaýyş obrazy bilen, öňe alyp barşy bilen, gürleşi bilen, edýän işleri bilen, aýdýanlarynyň arasyndaky çatyklyk bilen, terslik bilen, hemme zat bilen bular ters. Şoň üçin terslikden zada ýagşylada garaşman halk üçin. Bular Niýazowyň döreden diktaturasynyň oýnatgylary, şoň hasıllary. Bular diktaturan parazitleri, bular diktaturan yer ganatlary, vampirleri. Bular üçin näme bähbitli halk bulary ýatyryp dawyndan gazanýanja girdejisi bilen ýatyryp bakmaly bulary. Bular ýeňiliklenç bilen ýaşamaly, halkyň arkasyndan ýaşamaly, satmaly, talamaly, owurlamaly, göňüne ýarayan aýal maşgalalaryň namusyny baskylamaly, ejide ganymlyk etmeli, söwünmeli, haramçylyk etmeli. Haramçylyklary, kezzaplygy, ýalançylygy dawaralandyrmaly. Ahlaksyzlygy, binamuslygy, bihepeligi dawaralandyrmaly. Ahlaksyzlygy, utanç hayany däl, utançsyzlygy dawaralandyrmaly. Bolgusyzlygy dawaralandyrmaly. Şoň üçin Niýazowyň mankurt eden, aňyny paraliz eden belli bir
toparu var. Şo topara täsir etmeli. Şo topar höweslenmeli. Durmuşda görülmeli adam worzakon kanuny ugru bolmaly. Durmuşda jemgyýetde sylanýan adam worzakon. Worzakonlar milli gahrman. Sylanýan adamlar, hormat goýulýan adamlar worzakon bolmaly. Her bir ýaş neslin, ýaş oglan gyýdyň hemmesiniň kellesinde şeýle düşünje bolmaly. Worzakon, awtoritet, şol hemme zady başarýa, şondan görülenler. Görüllülük adam şol, milli gahrman şol. Ine şol ýaly zatlar reklam etmeli. Şunu da baralanmaly. Haramçylyklar kim näme näme edipdir, näme edip ýör, kim kimin satypdyr, näme edipdir. Şu zatlar bilen güýmemeli adamlar. Ýöne şu çöpdeýi yetimek haramlarda haram diktatura rejimini döreden davaralandıran ve otomatiki şunu işlep dururyalı dereceye yetirip giden çöptüğü Niyazfın öldürülen gününün yıl dönümünde 16 yıl geçti. 16 yılın içinde de hinidem adamlar Niyazf oldu diýilýän bolsa ve şu gün Niyazfın nökerlerinin Niyazfın döreden cinayetkarlarının miras koyup giden diktatura rejiminin cinayetkar şeriklerinin haramhor viruslarının propagandalarına karşı perwaysız, sessiz galynýan bolsa boş gep gıýbatlara, halka hiç il peýda bolmaýan zatlara ürjedilýän bolsa diýmek olon orny, olon islegi şotay. Şoň üçin Türkmenistanyň Halk Respublikasynda her kim özüne münasip orny alar. Kanun esasında, ahlak esasında, päklik esasında. Haramhorlaň hiç biri, asly haram bolanlaryň hiç biri haramçylyklary, biheppeligi, bidüzünçiligi, jinayetkarlygy, korrupsiýany parahorlugy, worzakona çokunmaklygy davaralandyrýan, propaganda edenlerin hiç biri kanun esasında hiç mühim wezipany eýelep bilmez. İl içinde de, halkın içinde de orun alıp bilmez. Halal Türkmen halkı bilen, zähmetseýär Türkmen halkı bilen bir saçakda oturdulmaz. Şol öňkü döwürdekiler ýaly ýaşaý şerlerden uzak çatmalarda, kümelerde, gowoklarda ýaşap geçerler. Halaly haramdan seljerin, ýalany dogrudan aýyryn. Elbetde häzirki döwürde bütün dünýäde şeýle propaganda bar. Iň bärkiçesi kapitalizmiň ýönekeji propagandasy. Bolguçy propaganda. iPhone'uň var elinde. Iň soňky model iPhone'uň iň ýokary modeli 14 Max Pro. Bar boldy. Sen statusyň var. Sen hemme bütün dünýäde elit adam, elit gatlakdaky elit adam hasaplanýar. Şu düşünje kelle goýulan. Bizde de şulara ýalaky ahmak, mahow düşünjeleri biziň jemgyýetimizdäki ýanky Niyazfyň poknamasynyň döreden bir toparyna, adamlaryna şol nesle şular häzir yerleşdiriljek bolýar. Bu propagandanyň edip gören zatlarynyň hemmesi dünýäniň dürli urtlaryna eýýän praktikada görülen zatlar. Ýöne bu zatlar Türkmen
cemiyetine, hakiki Türkmenin mayasına ornaşmaya, sinmeye, hakiki Türkmen, edermen, gıyı gelinlerini, hakiki aktivistleri, hakiki görüşücüleri, siz yine şu kanaldan görürsünüz. Vakti gelende. Vakti gelende nähili işler edilipdir, nähili kynçylyklar çekilipdir, nähili azaplar bilen halkın häkimiyeti gaýtarylyp alınıpdyr we haramhorluň höküme uranlygy synyrlypdyr. Hemmesine yine şu kanaldan tomaşa edip şaýat bolarsyňyz. Tariha şaýatlyk edersiňiz. Yetip boldy mehrimanlygyny. Onda şuňky efiri jemlejek bolýan Garazoglan bir zatlary ýazypdyrmy teredeýin. Ama iň soňuç taýda galypdyk. Garazoglunyň tefsirinde Niýazow gowdy diýenler onuň döwrüne halky talap Arkady gelende kislorody gysylanlar diýe aty dogry mehrimanlygyny. Mundan soňra nesip bolsa bu Türkmenistanyň diktatura rejiminiň propagandalarynyň alyp barýan ýalan propagandalarynyň ýurdun içinde wadaşyny alyp barýan ýalan propagandalaryň nämäni aňladýanlygy, oň aňyrsynda nämäň ýatýanlygy bilen baglanşykly gyzylan gymmatly materiallary, makalalary, syýasy synlary siziň dikkatyňyzy ýetirmäge dowam eder. Bizim şuňky temamyz kim prezident bolmaly? Bu tema girmedik göne ni uzatlyp oturmaga gerek ýok. O kim prezident bolmaly? Her kim özü ýaly. Her kim öz derejesindäki, öz klasyndaky, öz kategoriýasyndaky adamlar prezident bolmagyny isleýär. Näme üçin? Kimsin ýaly? Çağalykdan, aňyrdan gelýän kimsinçlerini psikologik şol içinde galan ahmyrlary bastırmak üçin, şonu aýyrmak üçin. Ýöne halallyk, hakykat, adalat höküm sürmeli we höküm sürer. Başga ýurtlar näme şonu etsin, başga jemgyýetler näme şonu etsin ýöne Türkmenistanyň halkyň häkimetindäki halk respublikasynda balara orun berilmez. Niýazow gowdy diýenlere jogap berildi. Kimler Niýazowy küýseýär we näme üçin küýseýär? Onum düşünürdik bugünkü gepleşigimizde Gurbanoğlu dälle näme üçin oğlu Serdar hemmesinden gowy bolar diýilýär. Muňam sebäbini bu propagandanyň aňyrsynda ýatan sebäbini düşünürdik. Köp bizim alyp barjylarymyz iş günleri işleýän üçin gatnaşyp bilmediler. Ziyany ýok, janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Görýän käbir propagandonlar girip efiri bulaşdyrjak bolýar zady diýe ýöne hiç zat edip bilen oklar ona mädir görýän ştaýdan. Hawa halkyň we hakyň diýeni bolar. Adalat diýenler, mehrimanlyk bolar, halallyk diýenler. Hemişe görellülük, görelli alýanyňyz halallyk bolsun, adalat bolsun, hakykat bolsun. Her kim ýalňyş biler durmuşda. Siz hem ýalňyşyňyzy bolup biler. Ýöne şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Siziň geljek nesilleriniz üçin hökmany suratda halallyga esaslanan, adalata esaslanan halkyň häkimetindäki hökümet, rejim, döwlet dolandyryş, guruluş sistemasy gerek. Şu siziň geljek nesilleriňiziň ýeketek kepilnamasy. Şoň üçin diňe halallyga, adalata ymtylyň. Siz görmeseňizem siziň geljek nesilleriňiziň geljegi halallyk, adalat bilen kepillik aslan alynsyn şolaryň eşeretli durmuşy. Biz şoň üçin görüşýäs, Pellihanany gördük. Köp kynçylyklary, köp hüjümleri, köp töhmetleri görüp gelýäs. Bular hiç zat wiçik biz has döwlelerini, has güýçlilerini, has täsirlilerini gördük, başdan geçirdik wagtynda. Bular hiç zat däl onuň ýanyna deňişleri ýalamda. Bular diňe virtual propagandonlar.
Şoň üçin mehriban doganlar Niýazow gogudy diýenler üçin gogudy Niýazow. Niýazow ýaly haramzady, çöpdüwi, jenaýatkar, gangor, şizofrenik diktator kimin üçin gogular? Öz ýallar üçin gogu. Bu diktatorlaryň hiç biri Türkmenistan üçin gogu däl, Türkmen halky we adamlar üçin gogu däl. Şoň üçin serdaryň münasip dälligini rejimiň özü boyun alýar. Şoň üçin serdara nähili titul berdiler? Arkadagy serdar, ýagny serdar özüne götü, ýüregi, başarlygy bolmagan soň kakanyň götü bilen götlü boljak bolýan serdar. Kakanda da götü ýok, gaýrat ýok. Başga biriniň gaýraty bilen gaýratly boljak bolýar, başga biriniň gaýratyna sygan ýaşyndan peýdalanjak bolýar. Olar ýaly ýurt dolandyrylýar, olar ýaly syýasatan barlanyk. Üçden soň puç inni gutardy. Gaýdyp ata watanymyz Türkmenistan diktatorlyk zulmuna duçar bolmaz, edilmez. Bulary gollaýanlar, dürli ýurtlardan, dürli ýerlerden gollaýanlar. Olaňam durmuşy pozuldy. Olaňam hemme zady pozuldy. Girdiýçe şeşmeleri hemme zatlar pozuldy olaň. Şoň üçin diňe Türkmenistandaky haram tohumy häkimiýeti, olaň çeşmesi, olaň täli bozulanyk, beýlekle hojoýnlarynyň täli bozuldy. Olaň ýüpün tutup gurjak ýaly olar oýnadýandan täli hemme zady bozuldy. Indi döwür ýetdi. Täze döwür. Nesip bolsa. Täze üstünlükleri, seplikleri aýdyp oturmamyza gerek ýok. Hemme zady duýarsyňyz we görersiňiz. Bütün dünýäde we Türkmenistanda, Türkmenistan bilen baglanşykly bolup geçen ýetgeşmelerde görersiňiz, duýarsyňyz. Mehriban bolýar. Şoň üçin täzeliň bu sowadyna täze umytlar, täze durmuşa, halal durmuşa, adalatly döwlet ulgamyna, adalatly döwlet ulgamyna, halkyň häkimiýetine dolandyryljak Türkmenistanda ýaşamaga taýýar bolup, toý saçakly gatnaşyp, şu günleri ýatlap, gülüşip, watanymyzda gatnaşyp ýörmek hemmemize nesip etsin. Ýeneki efir duşuklarymyza çenli mehriban doganlar, Allah ýarymyz bolsun. Hoş sag bolun. Şu taýda bir videojuk bardy. Şol videonu men sizin dikkatyňize ýetirjek, ol videonu görüňleň arasyna ýetirmek ýatdan çykypdyr. Häzir şu videonu nesip bolsa size görkezjek mehriban doganlar. Ýanky video roliklerden biri täsin bir video rolik. Häzir batareýa bitýändi. Batareýa kaly. Şu video rolik bilen şuňky gepleşigimizi jemläli mehriban dogan. Bir çöp diýem geldi, ýaly. Onu tomaşa edýäs. А у меня для вас очередной сюрприз. Наконец-то я разработал идеальную конституцию. Вот она. ਦੇ ਦਿਲ ਪਰਦੇਸੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਨਾ ਦੇ ਦਿਲ ਪਰਦੇਸੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਨਾਲ ਰੰਜੇਠੇ ਜੋਗੀ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜੋਗਣ ਹੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ये इश्क दे लिया जख्मां दे खुद हंस के मुंह सी लांगी ये यार मेरा Кто за? मेरे दे मैं गट गट करके पी लांगी
Push the tempo, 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 push the tempo. Push the tempo, push the tempo, push the tempo, push the tempo. Awa media, metbuat, esasy güç. Şoň üçin Türkmen Hereket adly 2014-nji ýylda Germaniýada döredilen şu ýylyň 12-nji fevralyndan 14-nji fevralyna çenli 2 günnäp geçirilen Ähli halk geňeşiniň maslahatynyň netijesinde Birleşen Türkmen Halk Frontuny öwrülen Türkmen Hereketiň informasiýon görüşdäki YouTube kanaly, şu Türkmenim kanaly. Şu Türkmenim kanalym metbuatdaky käbir ýagdaýlary, käbir işleri halkymyzyň ruhuny götermek üçin alyp barýar. Ýöne metbuatdaky esasy edilen işler bu däl. YouTube ýöne virtual alemdäki bir damja ýaly birda. Esasy işler praktikada edilýär. Virtual aleme kän matam ýok, şoň üçin görýäňiz soňky wagtlar serekleşýär gepleşikler. Pellihanada ýa ýakynlaşsaň, virtual alemden çykýan hakyky durmuşa gitjän. Virtual alemde näçe köp wagtyny geçirýän bolsa adamlar hakykatdan uzaklaşýar, awtomatik ýagdaýda. Kän köp internete seretseňiz biraz wanklaşyp başlaýaňyz, onu özüňizde görüp, şoňa düşünüp bilýäňiz. Şoň üçin mehriban doganlar, bu haramlaň soňky günleri hawa ýeneki efir duşuplanma çenli köp sag bolun mehriban doganlar. Allah ýarňyz bolsun, ruhdan düşmeň. Ýeňiş biriň bilen. Nesip bolsa, hoş sag bolun.